Tikinçilerin ırımlary. Gowy häsiýetli, mähirli adamlar üçin tikmek aňsat. Olaryň çylşyrymly keşi bolsa-da, hemme tikilen zat hakykatdanam olarda gowy görünýär. Puluny ýzyna gaýtaryp berenleriňde hiç haçan tikmäň we onuň teklibi bilen gelenlere hem hiç wagt tikmäň. Bu siziň gara sanagyňyz. Hiç haçan halamaýan adamlaryňyzy erwet edip tikmäň. Olary asla tikmezlik has gowudyr. Bir zat tikseň ýa-da kökleseň, sagyndan başlamaly. Elmydamy edeniň dogry bolar. Bu diňe bir tikinçilik bilen çäklenmän geyinmek we aýakkap giýmekligi hem degişlidir. Eger tikinçi tikin edýän wagtynda eňe bilen dürtülse, söýgülse onu ýada salýar. Birine iýlik bermek dawa jenjel getirir. Gaýçy we pyçak dostlugy kesýär. Diýmek bu zatlar birine sowgat bereniňizde öwedine azandan bir teňe talap etmeli. Bu sowgady satmaly. Üzülen düwme täze söýgülini aňladýar. Eger tikin wagty sapak ýzygyderli çolaşsa, tikinçi erwet häsiýetlidir. Tikilip tamamlanmadyk zady diwana goýsaňyz, tikin hiç haçan guturmaz. Durmuşa çykmadyk gyz eňňede uzyn sapak goýsa, geljekki adamsynyň uzakdan boljakdygyny aňladýar. Dikin maşiny eýesiniň ellerini gowurýar. Başga birine dikin maşynyňyzda dikmäge ýol bermäň. Bu bökdünçliklere we şowsuzluklara sebäp bolýar. Önümleriňizi dogry gelen sapak bilen tikmäň. Bu durmuşdaky tertipsizlige we işdäki şowsuzlyga sebäp bolar. Diňe rengi gabat gelýän sapaklar bilen tikin. Irymlary halasaňyz ýürege basyň we kanaly ýazylyň. Tesbirlerde tikinçilik ırymlary barada öz pikirleriňizi ýazyň.